Toğrul begiň we şagryl begiň ýol başçylygyna, Seljuk türkmenleriniň Horasanyna tagta çykan ýyllaryna Ibrahim Çadyrçynyň ogly boldy. Oňa Kaýseddin Abulfatih Omar Haýýam diýip ad goýdular. Soňra ilmde we şagyr aleminde ol Omar Haýýam hökmünde meşhur boldy. Omar Haýýam ýaşlygyndan ilmi bilime ören hewesli bolupdyr. 20 ýaşynda matematik şekiller diýen kitabyny ýazýar. We bu kitap bilen ilmi adamlaryň arasynda tanalýar. Şeýle de bolsa öz döwrüniň ilim ojaklary hasaplanan bu horada soňra Isfahanyny bilimni artdyrýan ýaş alymy Seljuk türkmenleriniň hökümdary Mälik Şah onarlygy diýär we Isfahanyna observatoriýa açyp berýär. Omar Haýýam töweregini ýaş alymlary jemläp astronomiýany, matematikany öwredýär. Ol 1079-njy ýylda dünýäde iň anyk we kämil kalendary işläp düzýär. Omar Haýýam astronomiýa, matematika, felsefe ilmi, saz we beýleki urlar boýunça gymmatly eserler düretdi. Onuň beýik alimlygyna uly sarpa goýan alimler oňa alimlaryň atasy diýen belent ady tapdylar. Omar Haýýam dünýä meşhur şahirdir. Ol rubagyň deňsiz taýsyz ustadydyr. Onuň rubaglary çeperçiligi, öz bolşurlygy, halkylygy, many mazmunlugy bilen tapawutlanýar. Şahir rubaglaryna insan mertebesini belinde galdyrýar. Söýgüni, gözelligi, hakyky durmuşy wasf edýär. Terki dünýäligi we göwün çökkünligi ýazgarýar. Yalançylygy, hile we mekirligi, edenetligi garşy görüşýär. Gafla duygusyna ýatan adamlaryň serini oýurmak üçin alham meýni içmegini nöýär. Şeýdibem durmuşy bolşy ýaly görmegi talap edýär. Şahyryň gurbaglaryna many mazmunyň çuňlugy bilen bir hatarda erkinlik we erkin pikir ýöretmek, diliň baýlygyndan usatlyk bilen peýdalanmak aýratynlygy bar. Şoň üçin oňa şahyrlaryň şahy diýibem ad takdylar. Seljuk türkmenleriniň hökümdarynyň baş weziri şahyryň ýaşlyk ýoldaşy Nizamy al-Mülk haýynlyk bilen daşarul işarlar tarapyndan öldürilenden soň Omar Haýýam haja gitmek bahanasy bilen Isfahandan gidýär. Ol haç ziýaratyny berja edip gelen soň ömrüni Nişapurda ýaşap geçirýär. Şo ýerde hem aradan çykýar. 1069-njy ýylda Samarkanda gelýär we algebranyň meseleleriniň çözülüş usullary barada traktat ýazýar. Oňa çendidiňe 2 sany matematika traktaty bardy. Soňra Omar Haýýam astronomiýa bilen gyzyklanýar. 1074-njy ýylda Isfahanyňky astronomiýa bilen bagly barlyk amaly merkezine barýar. 1077-njy ýylda bu baradaky kitabyny ýazyp bitirýär. 1079-njy ýylda eginleşleri bilen belelikde sene nama döretýär. 11-nji asyryň 90-njy ýyllaryna barlyk amaly merkezi ýapylandan soň Omar Haýýam Mekke ziýaret edýär. 1097-nji ýyldan başlap Horasanyna lukman bolup işleýär. Şo döwürde hem özüniň umumy barlyk barada filosofiki traktatyny ýazýar. Omar Haýýam ömrüniň soňky 15 ýyllaryny Nişapurda ýekelikde geçiripdir. Adamlar bilen az gatnaşykda bolupdyr. Bu ýyllarda diňe kitap bilen dostlaşypdyr. Omar Haýýamyň ömür durmuş ýoly bilen tanışanda onuň ýaşap geçen döwür hakynda hem köp zat öwrenmek mümkin. Onuň döredjiligi Merkezi Aziýanyň, Eýranyň we bütün adamzatyň taryhyna, medeniýetine göçmejek igiz bolup galandyr. Onuň ýazan rubaglary elden ele, öýden öýe, ýurtdan ýurda, asyrdan asyra geçip biziň döwrümizde çenli gelip ýetipdir. Ol öz goşularyna adamzada uly baha beripdir. Tebigatyň kanunlarynyň üstüne açypdyr. Adamlara öz-özüniň ruhy bakmaçylygyndan azat bolmaklygyna kömek etmäge çalışypdyr.
gahar gazaby hem insan ruhunyň tutsoglugy diýip belläpdir. Şol tutsoglukdan özüni halat edip bilse, adamyň erkin we bagtly durmuşa ýetjekdigini aýdypdyr. Şeýle hem Omar Haýýamyň dörejiligine durmuşa bolan hyjygy duýmak bolýar. Onun maşgada onun eserleri orta asyrlarda adamlaryň ruhy taýdan ötüşleri ýetenliginiň subutnamasy ýoklugyna garalýar.